بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسمى به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأعوار، وبمعجزات آياته نتخ الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Hudaý Tebaraka ve Taala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun diýip çekýän zähmetleriniz, ediyen hayır dualaryňyz, tahammül ediyen kynçylyklaryňyz we başga da näme hayrat we ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfü we keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünýäsi avat bolsun inşallah. Ey musulmanlar, Hazreti Mahtum Bolişan aýdýar, harazban eline düşse algyrbaz, qanatdan ayırar, qadrını hiç bilmez. Bir reşteside olsa, başka zat bilen işi olsa, asıl harazbandan hedef degirmençi, buğday utyan adam. Reştesi on lady un etmeli. Şoň eline bir algyr bahal guş bersen, aytmasaň öze bahal guşdygyny iýilýän muhadyp qanatdan ayırjak, ütjek, ýogatjak diýipdir. Adam qadrşenas bolup ýaşamak gerek. Näme dik gelipdir? Nämeden şerim üýşüpdir? Bir insanyň zendegisinden gurrun etjek bolup duske 1450 ýyl mundan onça biz esen adymyz ýok. Bize 50 ýyldan aňyrda, 100 ýyldan aňyrda hiç gaýsymyzyň ady ýok. Dünýä gelenden sonra täze näme ad takmalyp tesmim tutulan ýatda ýurtda ýok. İnsanlar bize musulmanlar ýaşap beren äsrimizde 1400 ýyl mundan onça bizden çirim aglap, bizden çirim kän ýaşaýyşlaryny gynçylyk çekip aglap geçen adamdan çirim şolun gurrunun agzama gy musulmanlar we kıyamatda da şunu ýadyňyzda saklaň. Çün yafirul mar ayet min abi yahrumul mawludu yawman min akhi. Kıyamatda adamdan peýda ýok. Ka adamlar bolýar çagasy dünýeden geçenne akyllan çaşýar. Adamsy dünýeden geçenne akyllan çaşýar. Beter aras mehr we mehabbet baý bolan adamlar geçipdir we başy zamanda. Emma şol adamlar da kıyamatda Kur'an bilen sabit bir-birinden gaçjak. Enata oğulgyzdan gaçjak, oğulgyz enatadan gaçjak, dost ýardan gaçjak. Peýgamberiň özi 40 ýaşda peýgamber bolup 63-de dünýeden geçenne 23 ýylyň içinde bir rivayetde 114.000 sahaba, bir rivayetde 124.000 sahaba bilen geçipdir. Emma şolara monheser bolmandyr. Kıyamatda görersiňiz ey musulmanlar. Kıyamatda görersiňiz. Adamlar inki agyr ýagdaý kabirdan agyrda arasat meýdanyna hesap kitap, mizan terazu, ameller çekilmel. Amelleň çekilenden sonra inni asl saňa cennet de gerek, näme de gerek bolsa sarat köfürden geçip gitmeli. Sarat köfürden geçenden sonra sen hemme zady geçdiň, tamam boldy. Senin cennete girjeň belli. Şon kabirdan çykdyň, arasatdaky
Kynçylyklary geçirdin, mizan tarazy ukbardın, Hudaýa sataşdın, jawapky boldun hemme zada. Ondan sonra sanat köfrine geçirdin. Şol bir neferiň kösenjek bolsa, dawzaky boljak bolsa sanatdan ýere gaçmal. Sanaty da geçirdin. Indi şonu adamlaryň hemmesi Peygamberin ummetinin hemmesi şotada cennete girmekligi üýşek diýer. Fikrimizde bolmasyn, geçdin, girýän gitýän ýok. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek maňryny ýere goýup aglajak ta ahyrin ummet sanat köfürden geçýänçe. Sahabalar näse sahaba diýdik? 114.000 sahaba diýdik. Bir rivayetde 124.000 sahaba da sanat köfürden geçende cennetin agynda durmaly musulmanlar. Tek Peygambere ummet şamil bolýan, Peygambere ummet hesap bolýarlar hemmesi sanatdan geçmeli. Cennetin asar kimin elinde? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın elinde. Tek Peygamberimiz gelip cennete atýança Peygamberimiz de cennete aşşak değil. Tek hem ümmeti sanatdan geçýänçe ey musulmanlar. Gözleşilecek, durulacak. Fevallahi la arda ve vahidun min ummeti fi'n-nari. Sahih hadis. Peygamber gasam içip gidipdir. Hudaýyň ady bilen gasam içipdir. Hudaý Taala'nın ismi azamy bilen gasam içipdir. Allah Hudaý Taala'nın ismi azamy. Allah'dan orada Hudaý Taala'nın güýçli ady ýok. Hudaý Taala'nın ismi azamy içinde bolan ady bilen gasam içipdir. Hudaý bilen gasam içýän men kıyamatda ummetim dilep almaly bolamda salat köfürden ta ahyrin we günäkärterin ummet. Inki günäkärterin ummet salat köfürden geçýänçe men kellem defa galdyrmam nipdir ey musulmanlar. Hoşluk şodur ey musulmanlar, behterin ýaşaýyşdyr şo beýik insanyň ýaşaýyşyny näki bolan gurrunlar. Oşo Hudaý Taala'nın söýen bendesiniň ýoluny berilýän we aýdylýan şübhelere jogap bermek. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwara hicret edenden 2-nji ýylda geçen hepde aýdypdyk, jengler başlýar, Jenge Bedrin gurruňy. Muqaddemeye jengke İslam kılıç bilen başlady diýen geçen hepde gurruňy geçdi. Emma bir ýerde Jenge Bedrin muqaddemesi näme diýip şo jeng başlapdyr. Geljek hepde inşallah jengiň gurruň ondan aňyrda Peygamberimiziň ýene ýaşaýşy. Bedr diýip Jenge Bedrin gurruňy Bedr diýen adam bir guý gazypdyr. Bedr guýy diýilipdir. Däl asl şon gazan adamyň ady Bedr. Şoň ýanyna boljak boş geljek heftede nägat Hudaý Taala bilen kafirlaryň arasyndaky bolan gurrunlar. Ýöne asl şoň döremekliginiň illaty Mekke-i Mukarremeden Şam şerif Suriye tarafa bir kerwan gitdi diye. Kan Mekke'de ýaşaýan adamlaryň mallary we şonu tijarete gitdi. Ýani şo bir kerwan ike kan içinde azugalar we mallar we sermaye we şonu ekidip Şamda tijaret edip Mekke-i Mukarreme gerek ýagdaýlaryň şotada tijaret edip alyp gaýtmaly. Şu gurrun Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a eşitdirilýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna Mekke-i Mukarremeden kan hicret edip gelen sahabalar vardı diye. Yurdu nep berip ve kan malyny Qurayşa iýdirip gasp bilen, zor bilen ellerinden alan mallary o belli. Falan zady hemme zady belli. Ohum Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şonu hadihi ayla Qurayşin fiha amwaluhum fa akhrijuu ilayha. Sahih hadis. Siralarda delil getirenler Peygamber aýdypdyr. Ey sahabalar, siz gidin, çıkaýlyň, Qurayşyň bir kerwany gelýär Şam şerife tijaret üçin. Eger şo kerwanda siziň malyňyz bolsa, siziň malyňyz alyp bereýin diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Tagriben 200 sahabalardan, ensarlardan, muhacirlerden Mekke'de ýaşaýan Peygamber bilen hicret edipdirler. 150 ila 200 sahaba bilen şoňa garşy çykýarlar musulmanlar. Ohum kan sahabalardan da Medine-i Munawwarada galypdyrlar. Näme diýip şon jeňin gurruňy ýok. Gurruň näme şo hicret edip gelen sahabalaryň mahallary şo kerwanna bolan bolsa ekidip eleki mamala bolup o başga kişiň eline gidenden
yel yalak tozyk gidenden onu eye waleli Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şey diye. Hom zel aşire diyen Medine-i Munawwaran yelesinde bir medenne bir yer var. Şu takbarallarına haber geliyor. Yani Mekke'den gelen kervan Şam'a geçip gitti deyip yetişilmeyendirler. O da katı sermaye, katı kan maltı diye. Bununla sürüp barayan şu mesulü şu yük, şu kervanın başı Ebu Sufyan Peygamberimize oğluluktan öz dost olan Hazreti Muaviyan oğlu Ebu Sufyan. Hatta katı beter içinde erdeşte kızıl kümüşten, iviskiden kan bolansan şu kervanın daşında fakat nigahban bolup sondan haberdar bolup barayan 30 ila 40 adam haberdar bolup barayadı diye göre edermen cenkçu adamlardan. Sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu taada bir miktar duruya başka taada güymen ya tebliğata dinde değişli zatlara bir näçe wagt geçenden sonra yine adam iveriye Hazreti Talha bilen Hazreti Said ibn Zeyd'i iveriye gidin şu mentaga aylanın Şam'dan geliyenlerdir Ebu Sufyan'ın qidip. Sonra evurlik geliyeke yani Hazreti Talha Hazreti Said diye geliye deyip haber veriyor. Haber verenle Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Ramazan ayının 12. günü 2. hicrette yine sahabalar bilen çık yaşatak. Hazreti Abdullah ibn Ummu Mektum diyen teheccüde adan çekken sahabasını Mescid-i Nebevi'de öz mescidine imam koyasına adamlara imam bolarsın deyip Hazreti Ebu Lubabe deyip Medineli sahabalardan, ensarlardan onu Medine'nin baştağı fermandarı koyuyor. Biz gelers diye şu malları eyvaleyli muhaciriyle kıdip şu haber gelenden sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sahabalar bilen Medine'den çıktı diyenler Ebu Sufyan'a haber veriliyor. Ebu Sufyan'a haber geliyor. Muhammed Aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwara'dan bizim malımız talamana geliyor deyip. Bizim malımız elimizden almana geliyor deyip. Sonra Zamzam-ı Gafari diyen adamı Ebu Sufyan öz yanındaki adamlardan 200 mıskan kızıl verip git Mekke eşittir Muhammed leşkeri çekip bizim malımız alacak boluyor deyip onu veriyor. Hem şeylelik bilen bolup duha Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yankı yine 2 neferi veriyor sahabalardan şu kervanın bolup duran yağdayı necire neçe neferişi näme mal var. Oham gelip yine bername dökmeli, falan zat badiyse muhacirilerden de şoňa eýe çyksa şonu täwil almaly. Şonda 2 adam bolup gowgula asyp denýäni Peýgamberi ewirlenden sonra Ebu Sufyan'ın öze zeren bolan soň ýani näkilerden soruyor, siz meşkuk adamlardan gören zadyňyz bam diýeni onu falan defäňisinde bir 2 düýeli del adam, kesek adam gözläp tutdy ýöne gitdi diýipdir. Ebu Sufyan bab şotada barlarına düýesiniň gomalagyndan bildi diye. Düýesiniň gomalagyndan bildi diye. Şu düýe Yesrep'te, Medine'de da Peygamberin ýaşaýan ýurdy. Yesrep'te otlap doýan düýän gomalagy diýdi diye şolanky bolmaly diye. Bizi putadan geçip barýanymyzy bula bildi. Bir gün bolar, 2 gün bolar bizim üstümizde leşker çeker diýip Ebu Sufyan öz kerwanyny Mekke'ye gitmeden monsarif edip ýoluny gyşardy. Derya sorqa qarşyn, aşağı qarşyn gidiyor Anrik. Ohum bundan sonra Allah'ın yok. Men hiç saadetçak değil, men şu mahallam saklasam bolýar, sagaman Mekke'ye elsem bolýar, beýlek gitjek diýip o beýlek gitdi. Ohum indi ştada duraýlyň. Näme boldy Peýgamber hakyny aljakdan. O taraftan ýalňyş habar gelip Muhammed Aleyhissalatu vesselam malymyz talajak diýip Zamzam-ı Gafari da öz kirejigini alyp Mekke'ye qarşyn uğrap diýeli. Barıp Mekkan kafirlerini indi öjükdirmeli. Şu ýagdaýda dost indi ştada näme waka bolýar. Indi Zamzam barmaklykdan önce Medine'de näme gurrun bolupdyr? 1-2-3 gurrun bolupdy şu ýagdaýda. Deslapqasy Hazreti Atike diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ejekesi vardı diye Abdülmuttalib'in gyzy Hazreti Atike Peygamberimizin ejekesi, dädesiniň aýallagany. Entek bu gurrunlarda eşdilenak Hazreti Atike bir diş gördü diye öz erkek doğan bolan Hazreti Abbas'a aýdypdyr. Ey Abbas, mene bir diş gördüm. Basyrgandym, dişirgedim. Eger adama aýtmajak bolsaň, derdeser bolmajak bolsa sana aýtjak diýipdir. Onda näme diş gördün?
dişimde bir düye minip beren adam geliye Mekke'nin düzünne kıygırmana duruya. Ey Kureyş'in baştakları, fenfiru ya ala gadar ila masari'ikum. Ey zulüm edip beren Kureyş'in baştakları, öz damak çalınacak yerinize karşın uğran dip bir adam kıygırdı diye. Ondan sonra Mescid-i Haram'a vardı şu düye minip beren. O tada da kıygırdı. Sonra Ebu Kubeys diyen dağa çıkıp o tada da kıygırdı. Sonra bir daşı alakamda Mekke-i Mükerreme'ye karşın uğrattı. Şu daş bir iki aylanan yalak bolup parkıllap yarıldı. Şu daşın tikelerinden Mekke-i Mükerreme'de yaşayan hanevadalan, öylerinin her gayrına bir tike girdi deyiptir. Şu dişi gördüm deyiptir. Kıygırması o taraftan da daşın degmesi. Şunu Hazreti Abbas bu gurrunu saklayabilmeyeni öz dostu Velid ibn Utbe diyen adama aydiya. Velid de başka birine aydip şeydi Mekke-i Mükerreme'de bu gurrun yayriya. Yöne gen zadaşı yankı daştan bir iki mehellek barmaya biri Benu Haşem Peygamberimizin taifasına bir de Benu Zuhra diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam o da yakırrak karına şu iki taifan öylerine girmeye kalalan hemmesine yankı tike daş değildi diye. Şu yağdayda Ebu Cehle'nin Firavun hadil ummen kulağına var ya şu gurrun. Ateke diş gör. Ey Kureyş'in baştakları zulmedip be siz öz damak çalınacak yerinize karşın uğran deyip ses geldi. Sonra Ebu Cehle'ydi diye Hazreti Abbas'a ibadet edip tavaf edip duran Kabe-i Şerif'in daşından sonra ey Ebul Fazıl sen tavaftan boşandan sonra bana geldiydi diye Ebu Cehil'in aydan görürüne. Ya Beni Abdülmuttalib meta hadeset fikum hazihin nebiyye. Ey Abdülmuttalib'den önü veseller. Ey Abbas sizin aranızdaki dören taze heley peygamber haçan döredi deydi diye. Onun ne ağzıyan diyenle onu ateke diş gördü deyiptir. İzinden neydiptir Ebu Cehil siz razı olmadınız mı? Avval sizin erkekleriniz özüne peygamber deyip be. İnni heleyleniz de özüne peygamber deyip men diş gördüm, men falan gördüm deyip be. Siz razı olmayalım deyip. Hazreti Abbas'a kiplemendir, cevap vermendir. İzinden 3 gün gözleşiyasiptir. Hazreti Atakan dişini 3 güne vadeleşiptir. 3 güne gözleşiyasiptir Ebu Cehil. 3 güne çellişi bolacak zat bolsa boluptur. Bolmasa da namı yazıp cahana sizin adınız yayradan şöyle hemmesi yalancı deyiptir. Hazreti Abbas aydıptır yalancı olmur özünüzden bolor deyip. Hem şu yağdayda biter zenanalara da kendi dille görensin Hazreti Abbas öğelerini Hazreti Ateke'den qav eziyet çekip haykırlıp ey Abbas sana aytma demedim mi deyiptir Hazreti Ateke. Ondan tavulşandan sonra Benu Abdülmuttalib'in zenanalar gelip ey Abbas sizde gayrat yok mu? Erkeklerimize degdiler bula hemmesi gitti yurdunu ütköttü Medine'de yaşap berle. İnni sizin zenanalarınıza degende de siz keplerinize gayratınız neydi deydi diye. Şu gurrundan sonra Hazreti Abbas keplemeni ertibar Ebu Cehil'e satışacak bolanı Ebu Cehil min qahardatığın bir bula qaçtı diye. Bile bolan vaka Hazreti Ateke diş görüptür. İkilencisi o taraftan Zamzam-ı Gafari yığırınmız halgızıl bilen yortuk gelip Mekke-i Mükerreme'nin düzünne kıygırmağına duruptur. Kıygıranda da nezire gelmeke düyen kulağını çağ edip yırtıp, düyen burununu yırtıp, ağzını yırtıp, kıygırıp ya maşara Kureyş el-latime ey Kureyş öz iyiviskiyinize, öz sermayanıza, parça paranıza yetişin şeydik kıygırdı diye. Onu ne bollu? Onu Ebu Sufyan Anır'dan Şam'dan yükünü getiriyken Muhammed Medine'den leşker çekip onu ev olacak bolya dedi diye aleyhissalatu vesselam. Ştada biterken havar ütkensen Kureyş şatada cenge amade oldu diye. Endi ceng nemeden neme barıptı. Ceng olacak boluptu endi. 2-3 günden de ceng başlaya. Oham şatada Kureyş'in hemmesi Mekke'n kafirler sanadıydı. Kureyş leşker çekip inni qoşun yığnavatıyla. Şatada fakat Ebu Leheb kıymallamadı diye.
Ebu Leheb kıymallanak, leşker de çekecek diye, naklat da diye, bana beylaki sanadıyla Kureyş deydi diye, sen nemetmeyen mi? Gitmeyen mi biz bilen öz milletinden himayet etmeyen mi? Eye çıkmayan mı diyenle onunla deydi diye. Ru'ya ateke ke ahdin biyedin. Ateken deyişi eyni elimden tutup duran yalakşımat deydi diye. Ateke bir deyiş görse bayet bolmalıdır deydi. Men gitmeyen deydi. O taraftan başka bir adama tariben bir 4000 dirhem algısı vardı diye. Awal muamele edensen şol adamı öz yerime iyi veryen ona da aytdı diye. Şu 4000'ü hiç etyen men yerimden git. Näme bolsa şo bolsun diýdi. O da uğradı diye. Aham şu ýagdaýda ýene bir bolan wakalardan Peygamber hicret edenden sonra bijeňde ýok, aslan kerwanyň gurruňy ýokka Hazreti Sa'd ibn Muaz Medineli sahabalardan, ensarlardan Mekke-i Mukarreme'ye gelip umre edip duran şu ýagdaýda. Gurrun aýlanypdy, bulaşypdy. O taraftan o gurrun bolupdy, bu taraftan bula beýdipdi. Dişler bolupdy. Hazreti Sa'd ibn Muaz bu gurrunlardan habary ýok. Bu gurrunlardan önce Mekke-i Mukarreme'de tawaf edip umre edip duran. Sonra Ebu Cehil idi diye. Şu tawaf edip duran kim? Onu Medineli Peygamberin sahabalarından biri. İşte geldiğin sonra diptir. İzinin ne diptir? Kim bolýan sen? Onda Sa'd ibn Muaz ýerli diptir. Bu 30 yaş, 31 yaş, 32 yaşında Hazreti Sa'd ibn Muaz. Atatufu bil beyti aminan ve kad awaytum Muhammeden ve ashabahu. Aleyhissalatu vesselam. Siz gelip patada rahatça emniyette gaýgysız iňgan Kabe tawaf edip duňuzmy derhali ki biziň çyn düşmanymyzy Muhammed bilen sahabalaryny siz jaý berdiňiz, ýurt berdiňiz diýdi Aleyhissalatu vesselam. Laula annaka ma'a Abi Safwan, eger sen Abu Safwan bilen gelipdir, sen ýanynda şo bolmadyk bolsa sen salam çykarmardyk diýipdir. Inişde Hazreti Sa'd bilen Ebu Cehil'in arasyna gaty galmagal turdy diye. Gaty gykçyk boldy diye. Umeyye topnaly halaf diýip Ebu Cehil'in leşkerinden gaty sanadyda Kureyş Peýgamberiň de gargyşyna kan giren adam Umeyye gelip Ebu Cehil bilen Hazreti Sa'dyň arasyna girdi diye. Ey Sa'd, bilen Mekkeň ulukan ýaşylsa muňa gygyrma diýdi diye. Onu gygyrjak diýipdir. Sen özüň de bir zat diýipdir. Entek sen özüňe habardar bol diýipdir. Onu näme diýene fe inni sami'tu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizden eşitdim, men Umeyye topny halafi özüm öldürjek diýipdir. Şu gurrun eşitdiňmi diýipdir. Hawa şu gurrun eşitdim diýipdir. Bula yüreginden Peýgamberi ananýa ýöne enady bolansaň, telekeli bolansaň bula boyun mermiýe. Şo taýda Umeyye eger Muhammed şey diýen bolsa onu eder diýäkimde şo taýda peşe ötdi diýe balagyna musulmanlar. Boljak işe bu diýdi diýe. Tenha şahsiyeti ki inki adamlaň telekesi men qatala nebiyyen aw qatalahu nebiyyun. Adamlaň inki telekesi kıyamatda kim Peýgamberi öldüren bolsa ya Peýgamber şol adamy öldüren bolsa inki adamlaň erwet we telekesi diye. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň lütfüni eşitdiňiz evvel jelesede. Peýgamberimiz şu azamatly, şu olakan rahmeti bilen birje şahsiýeti öldüripdir, o da Umeyye ibn al-Halaf. İnki teleketlerin şu ümmette kim bolýar? Abu Cehil'den beter bolýar. Umeyye ibn al-Halaf'ın gurrununda men tekrar edip durmayn, awal eziyetleri geçendir. Şu gurrun ağladı diye musulmanlar. Bu gurrundan sonra inni çıkaylı mı çıkmalı mı? Hazreti Ateke beydipdi. O taraftan Zamzam-ı Gafari da bir zat deyipdir. 20 hal bilen Muhammed bize talacak bolýar diýen öz gurrun beripdir. Men gelýäkem ýolda bir irkilipdirin. Şu habary getirýäkem. Irkilemde bir oýdan geçýän ki şu oý daşgyn daşyp barýar, şodur kan bolup daşyp barýar. Men ne şu düýän bilen şu gana urup şey dip çykyp geldim diýdi diýe. Şu diýişi de men gördüm diýdi. Şu diýişi göramda da Qurayşyň gaty bir musibete giretjek o diýdim diýe. O taýda beýdipdi. Hazreti Sa'd bilen ýa-ni Umeyyeň arasynda bir gurrun bolupdy. Hem şu gurrunda Qurayş näme etjegini bilmäni Hubel diýen bilen gaty ýykylýan bir botu vardy diýe. Şoň ýanyna bardylar diýe, şoňa maslahat etjek diýip. Bulan adatynda bir Azlam diýip bir gurrun ma? Bir kenşiler ýalak, bir garşy ýalak ok bolmaly, şoň üstünde et ya etme, ya etme diýip zat ýazýarlar bolmaly. Bir zady terdid ederlerine bir olakan zady
Tesmim tutacak bolallarını şu Hubelliyan bota geňeşi ýastypdyrlar. Şonda bir iki neferi ortağa getirip, yani Hubelliyan botun ýanyna baryp, şoňa bir biziň dilimize istihara diýen ýaly geçjek bolupdylar. Şonu Hudaý Taalaň, ey musulmanlar, Hudaý Taala şolara kän gudrat kökezipdir, kän ýol kökezipdir. Ýöne adamy guýma gorsak bolmasa, näme ýydy? Dürtme gorsak näýlesin? Hudaý Taalaň özi. İnneke la tehdi men ahbabta, walakinnallaha yehdi men yasha. Hudaý Taala aýdypdyr, ya Resulullah, sen hidayet edibilmeýän men gorsagyny guýmasam diýipdir. Şonu her aliyade yankı kafirler iki namayinde olup deslap iki adam alıp başlaptır tiri. Her tiri çıkarsalar, mesela 50 tane olsa şan 25'si et diýili, 25'si etme diýili. Şun her oku çıkaranını etme, her oku çıkaranını etme diye şey tamam olupdur. Ebu Cehil iptir, bir ezlem Hubel'in kefin kabul etmeyesiydi diye. Hubel'i ibadet edip duran Ebu Cehil, şon ezlem şondan maslahat edip zindigisini ulukhan tesmimlerde şon izine düşýän Ebu Cehil tirlen çıkışını görüp gitmeň, etmeň maslahat diýeni biz kabul etmeýäs. Biz muň diýen netjek dälidi diye. İzine Zammat ibn al-Aswad diýen kafiri mesul etdiler diye. Gelsen bir gurra çekdi, ezlem etdi. Ezlem batıl zat, puş zat, dini İslam'ın red ediýär. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnemel hamru vel meisiru vel ensabu vel azlamu rijsun min ameli'ş-şeytani fectenibuhu leallekum tuflihun. Hudaý Taala aýdypdy, bu şeytany işdipdir. Batyllypdir şu azlam. Emma Hudaý Taala şolary hidayet etjek bolsa batyllar da maslahata kök düşüpdir. Gitmeň diýipdir. Zammat ibn al-Aswad da çıkaranda fakat etme çykýady. Ahyrda da oku döwüpdir. Şolardan dogry zat görmedik diýipdir. Dogry maslahat görmedik şu botlardan diýipdir. Ýene edame beripdirler musulmanlar. Hudaý saklasan. Bir ikije gurrunma, ýene de bolan gurrun o inşallah dersini aljak. Asıl jengde inşallah geljek hafta. Utbe bilen Şeybe ikisi doğan. Utbe bilen Şeybe Irak gurrun geçenler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Taif'ten horlanyp gelýärke bir Bostana Nahlestana girýär, Attasyan gaty bir dogry adam Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama iman getirýär. Utbe bilen Şeybe şu Nahlestanyň eýesi hyzmatkar eline hyzmatkar bolup berde bolup kul bolup durun Hazreti Attas. Inni Utbe bilen Şeybe de şolara garşy gitjek bolýar. Qurayşyň arasynda ýaşap we Mekke'de ýaşansaň Hazreti Attasyň ýanyna geldiler diýe Utbe bilen Şeybe, ey Attas, Irak bir adam geldi Peygamber diýdi, gaty horlanıp duka sen şoňa üzüm berdiň, engur berdiň. Şoň ýagdaýynda näme diýen, biz şo bilen jeň etmäne gitjek bolýas ýerine Hazreti Attas aglamany durdy diýe. Hudaý bilen gasam bolsun kösenersiňiz, gitmek maslahat däldi diýe. Utbe bilen Şeybe, siz de men baýarym bolansaň, men arwabym bolansaň size şey diýenlidi diýe. Sonra da diýenini de etmeýärler, ýolda barýaka boyur ýaşdyk, kösenjeňiz, öz damaňyzyň çalanjak ýerine barýaňyz diýdi diýe. Ýene de birje gurrunma Kur'an bilen sabit. Ýanky sanady de Qurayş Benu Kenane diýen taýfa bilen gaty adawaty vardy diýe. Benu Kenane öz bir tofar, bir taýfa. O da kafirlardan. Ýöne Qurayş ki Ebu Cehil, Ebu Leheb bula bilen zıdıttı diye Benu Kenana. Ohan bula leşker çekip uğrandan sonra izinden qati bir qama girdi diye, bir qayga girdi diye Ebu Cehil'e meňzeşler, sanaditler baştak bolup durarlar. O taraftan Medine'den leşker gelýär. Bu taraftan da biz Benu Kenana bilen qati olakan taifan biri bilen putada bizi yağı Benu Kenana bizim izimizden Mekke'ni eyvalaqamda özüne leşker edip bize qoşun çekip bizim aleyhimize izimizden bize uğramasın idi diye. Biz o taraftan evimizden yağı izimizden de kudeta olsa, istilah emruzide kudeta olsa bizim aleyhimize Benu Kenana gaysa biz yine qırlar seydi diye. Şonno şeytan aleyhillâne Benu Kenana'nın qati olakan Suraqat ibn Malik diye Gaty olakan ýaşylsy wagtda Suraqat ibn Malik diýerler. Şeytan aleyhillâne özüni Benu Kenana'nın inki ýaşylsy bolan Suraqan şekline dahamda şotada eýem geldi diye ulagly.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. La galibe lekumul yevme minen nasi ve inni carul lekum. Hudaý Taala da şu şeytanın aydanlardan Kur'an-ı Kerim'de ders edip getiripdir. Şeytan gelipdir, yok ben o Kenan'ı ödüm boyun alyan, siz gidin eve karşıyın, ben o Kenan'dan ödüm saklan, bulardan zarar yok deydi diye. Qalan görün ştada koyuylu, qalanını Bedir'e karşıyın uğrayacaklar, Peygamberimiz de geliyor. Peygamber hakkın soramana geliyor, cenk yok, yoksam sahabalardan, ken katı sahabalardan, ulukollardan Medine'de qarlıla. Ay ödün git ya Resulallah, hakkını everi deyip. Cenk ortada yok. Siretin sahih tarihine, sahih rivayetlerine, sahih senetlerine sahabaların fikrini yoktu diyeceğim. Ortada gelip zamzam yalaklar o beydip talan bolup ulukhan jeng boljak ey musulmanlar. Bir 2-3 ders var. Ken yüzlerce kitaptan yankaytyan gurum, yüzlerce kitaptan, münglerce rivayetlerden size kıyskaca adamın kellesi çekacak, yardamacak formuna aydıptun. Evvelki dersi, ey musulmanlar, Peygamber hakkın soramana var yadı. Kafirler näme diýdiler? Talamana gelýär diýdiler. Kıyamata çelim hemişe dinden intiqat bolup durmaly, dil degirilip durmaly. Hazreti Mahtum Aleyşan aýtdy, Muhammed başladı Bedir'in jengine, bir neçe kafirler galy eline. Şonu şumat ýaşaýan öz Türkmenlerimiz şu hem zeban bolup gezip beren hem mezhep deyip tanıp beren adamlarımız tahrif etti şonu. Näme diýdiler? Muhammed basıllı Bedir'in jengine deyip sabetdiler. Bir tor tahrif edýärler ki ertäk gün ewrilmäne, dowrulmana da ýagdaýlar var. Näme diýjek? Basıllı sin başladı da şin. Ay nokta düşmänler deyip ýerine gaýtmana ýol goýýarlar. Ya kim bilir ki ahirette neylerler? Hazreti Mahtum Aleyşan aýtdy, kim bilir ki ahirinde neylerler? Iyip içip minip goçup öt ýaşy. Malyny aýanda da çağalan nämetse belli däl. Özüňe dözmäň seýdip berme, aýanda da näme mesraf boljak belli däl. Şaýat haramdan satyp sawurlyk geçip gitsin, ondan şeýim iyip içip minip goçup öt ýaşy diýipdir. İýde iş diýipdir, keýfetde ýaşa diýipdir. Bunu tahrif edýärler. Kim bilir ki ahirette neylerler? Iyip içip minip goçup öt ýaşy. Ahiret diýip galyp berme, ahirette ne? Ahiret ibadygy belli däl, Mahtum Aleyşan diýipdir diýerler. Oham sen barp aýdanda da näme diýjek? Birje noktasy kim düşüpdir? Ahireti ahirinde diýip şeýle boldy diýipdirler diýjek. Her aserde intiqatlar bolup durmaly musulmanlar. İkilenji derside men ýa aýtdym, kimin gurrungyna edewetys 1450 ýyl mundan önce geçen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gurrungyna edewetys. Ömür geçýär musulman. Kadrini bilmeli ömrüň. Erip duran ömür. 124.000 sahaban inki ahirki şu biwafany äpberip ahirete gaşyn geçip gideni Hazreti Ebu Tufayl Amr ibn Wasile diýerler radiyallahu ta'ala. Ahirin sahabe-i ki, gözden, ahirin sahabe-i ki, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam yerin güzünde dünyadan geçen Hazreti Ebu Tufayl Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünyadan geçenin doğru bir qarın sonra dünyadan geçýär. Peygamberimizden doğru bir qarın sonra dünyadan geçýär. Näjene Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir wagt Mekke-i Mukarreme tawaf edip duqa Hazreti Ebu Tufayl 6-7 ýaşyndaty diye Peygamberin tawaf edip duranyny gördü diye. 6 mı 7 ýaşyndaty diye. Peygamberin tawaf edip duranyny görüp sahaba bolýar. Peygamberimiz dünýeden geçýär. Hazreti Ebu Tufayl 106, 107, 108, 110 gola ýaşaýar. Şonda ahir ömrüne diýdi diye de Hazreti Ebu Tufayl lem yabqa alal ardi ahadun yastati'u en yaqula ra'aytu Rasulallahi illa ana. Peygamberin sahabasy men ýanyna gelýärler bolmaly. Diňe ýekece ýerin gözünde Peygamberin galan sahabasy diýip kän ziyaretine gelerdiler diýe. Şonda bir gün diýdi diýe tribunna şeýdip ýerin gözünde bir adam galmady ki aýdyp bilsin men Peýgamberi gördüm diýip meger men galdym diýdi diýe. Peýgamberi gören adam ýok menden başga, hemmesi ahirete gaşyn geçip gitdi diýdi diýe. Geň zadyşy
Hazreti Ebu Tufeil'e peygamber'i men gördüm, menden başka peygamberi gördüm diyen adam cüret edibilmer. Hemmet kıyamata karşı geçip gitti diyen Hazreti Ebu Tufeil'in dünyadan geçenini 1335 yıl oldu Müslümanlar. Adamları gelip geçiptir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünyadan geçenini Peygamberin öz dünyadan geçişinden gurrun baril. Hazreti Qasem dip bir sahabalan biri geçipdir radıyallahu ta'ala. Qasem ibn Abbas, yani Hazreti Abbas'ın oğlu. Qasem dip bir sahabalan biri geçipdir. İnki Peygamberin kabrına da girip Peygamberimiz mübarek markatına caylap, mübarek kerfici, mübarek taşları caylan adamın biri. Qatı ulğan sahabalardan ne giripdir? Hazreti Qasem de giripdir. Peygamberimiz 53 yaşta hicret etti. Şu 53 yaşta hicretten evunçerdiğini bilen akla tarihtarlar hicret bolup Peygamber Medine caylaşanını bilen akla şu arada şu Peygamberimiz 53 yaşındaki Hazreti Qasem dünyaya gelipdir. Peygamber neçe yıl Medine'de yaşıyor? 10 yıl yaşıyor. Hazreti Qasem 9 yaş 10 yaştı diye Peygamberimiz dünyadan geçenine şu mübarek markadına da kavrına da giyirdi diye. Şu zat caylamana. Zat caylamana. Hazreti Qasem ulğan sahabalardan. Şonu bir-birden Peygamberin da mübarek Medine-i Münevvere şeýle çägelik yer bolansaň bizinki ýalak lahad edilmeýär, gapdala kewilmeýär. Ulğan çukur gazylýa, şoň ortasyny ýene etek garşyn edame berip iki gapdalyna da bir forum ayak jaý bolup, şoň üstüne kerfiş jaýlýarlar. Gapdala goransaň eýdilmeýär, o tadaky jaýlan. Peygamberimiz de şu ortasından nemedir kerfiş jaýlamaly bolanyny 9 kerfiş jaýlandy diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek markadyna şonda sahabalardan Hazreti Ali ýalaklarda da du şu mübarek gabryň içinde oloqorlar çykyp inni jaý daralyp şu ýanky kerfişleri goýup başlap ahyrky kerfiji kim goýupdyr? 9 ýa 10 ýaşyndaky Hazreti Qasem goýupdyr şonu. Izinden Hazreti Qasem näme diýe? Tenha insan iki ahirin nefer Peygamberi yerin gözünde gördüm ennipdir. Tenha insan iki Peygamberin özünü, fiziki özünü, mübarek çehresini, mübarek gevresini gören mennipdir. Menden sonra bir nefer görübilmedi dipdir. Hazreti Qasem geçenler bu Semerkant fetvaliya dip. Hazreti Qutayb ibn Muslim'e Bahili diyen sahaban wagtynda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünyadan geçenden sonra näçe wagtda Hazreti Ömer'in wagtynda Hazreti Ömer ibn Abdülaziz'in wagtynda Semerkant fetvaliya Hazreti Qasem Semerkant'ı fetheden adamlaryň biri. Şu mahalla şoň mübarek markady Semerkant'da Zinde-Şah dip ma'ruf Hazreti Qasem'e. Zinde-Şah el-Melikul Hayy. Zinde-Şah diýeni meni kafirler Semerkant'ı fethetjek bolanyny kellesini kesýärler, kellesini kesenne Hazreti Qasem öz kellesini eline alakamda şu tahta bir ýesi gerek, içinde de suda ýok bolmaly. Ýesi gerek guýup bolmaly, şoňa garşy gaçyp baryp şoň içinde öz kellesini alyp bukunny sonra beýleki musulmanlar gurrun berýär, mujahitler şu tak baryp ýene de Hazreti Qasem şu guýda bukunny diýip üstüne baramyza sonra näme bolan belli bolmady, ýok boldy diýipdir. Şu guýy sonra şu tahyny ziyaretgah edipdirler. O hem Zinde-Şah diýilýär şu aý musulmanlar. Indi gözden Hazreti Qasem Peygamberimiz hicret edenne dünýäge gelipdir. 9-10 ýaşda da ahirin neferike Peygamberiň mübarek gewresini görüp kerfijin jaýlan şu. Hazreti Qasem'in dünýäden geçene näçe ýyl bolupdyr? Taqriban 1348 ýyl bolupdyr. Zaman geçýändir aý musulmanlar. Bizden ne geçip gitjek? Näme peýdalanýan? Bir zat değil ki hatta agal biz kıyamatda turamızda cennet açılmanlarsın. Şu da bir gelip yetsin, şu da bir sırattan geçsin deyip hatta agal bize de bir gözleşilsin ey musulmanlar. Asıl hedef şu siradan. 3. dersi de kıskacık ders. Ey musulmanlar, yankı sanadi de Qurayş'ın arasında ulaqan kudratları görüp durlu. Onunla da gelip Peygamber'e cengi yine de ilerlep özüne heves olup öz canını helaket oklap kıyamatda Hudaý Taala'n gargyşyna galanyň Allahy näme diýsene ýaman ýoldaş bir ýene waswat edip alyp gidipdirler. Şada bir kıskacık gurrun aýdyn.
Adama 3 form dost gerekdir ey musulmanlar. Gönönüp yaşayacak bolsaň yerin yüzünde, kıyamatda da gönönüp yaşayacak bolsaň 3 form dost her adama gerektir. Bir dost gerek, zol ahirete karşın yakıyladıp durmana. Özü dayav, özü batrisi şarj, özü qavi adam, entekmentek yel bilen, entekmentek vasvasa bilen qıymılladıp bolmayan bir kökü qaim bolan, hurmagaç yalak bolup duran imanı qavi adam bilen gerek, täki ahiretten galmar yalak. Bir dayav yerin yüzünde halal yiyen, şo bilen gatnaşyp halal ýemäni öwrener ýaly käde kem getirende şoň ýanyna baryp dünýewi taraftan sen hemayet bolar ýaly. Bir mugu o kem getirenlerde sen ondan hemayet eder ýaly. Dünýewi de bir dost gerek diýipdir Hudaý Taalaň dostlary. Bulardan daşgary da adam käde narahat bolýar, bir hawaňa açjak, tefrih etjek, bir ýere gitjek. Dünýäňe de peýdasy ýok bolan, ahiretiň de peýdasy ýok. Ýöne bir sadece öz diňduş käde bir hawaňa açmany zindegide bir ruhi almadan çelimde bir dost gerek diýipdir. Hemmesi dünýädädir ey musulmanlar. Bir de aýtjak bolýanlarym, dostun 3 dostsa fark etmeýär. Her gaýsy da bolsa, şunu gaýgysyz bilin. Sen baqaňda, sen ýokkaňda, sen ýanyňda bolşýalak, sen namasyňdan, diniňden, awraýyňdan taraf çekip şeýdip seni ýamanlamajak bolsa şo dostdur. Ondan naşga ýeke geçeniň owdur. Adamlaryň öz kepleşinden bellidir. Näzire kepli ýani şo forum dost bolmasa hiç maňa edip bermäň ey musulmanlar. Bu barada bir özümizden bir mesal öreýli. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu ta'ala bir wagt şeýle geyim zada ýok, bir könek bolmaly. Könegiň de gorsagy iýirilipdir. Çüýrük könek şu ýaka galmanlar çüýrilip ýöne bir forumrak bir çüýrüge de bir parçany özüne don edilip geyip oturan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna. Hazreti Cibril Emin gelipdir. Ala nebina ve Aleyhissalatu vesselam, ya Resulallah, näme bi Ebu Bekir Siddiq'in bolup oturşy wara golay bolup oturşy, eýmasy da ýakasy da ýok, ýerti gyrık zat geýweti. Onu ey dostum Cibril Emin, biýan Mekke Mukarreme fetwalaryndan soňra bolup durşy görüň. Mekkeni fethetjek bolamyz eken hazine etmeli boldy, harz etmeli boldy. Öýüni sürüp tökötdi, şu elindäki eýmaşyndan başga eýmaşy ýok diýdi diýe. Şonda şoňa aýt diýipdir, meni Hudaý Taala iý berdi. Ya Resulallah, Ebu Bekir Siddiq'a aýt, Hudaý Taala meni iý berdi. Şu bolup oturan ýagdaýa, şu özü ýer ýüzünde bir ýyrtyjak, iýirjek könegime Hudaýdan razymy, şu bolup duran ýagdaýynda ýa Hudaý Taala'dan narahatmy diýdi diýe. Peygamberimiz aýdypdyr, ey Ebu Bekir Siddiq, Hazreti Cibril Emin sana salam aýdýa, Hudaý tarapdan bir sargyt bilen gelipdir. Asahitun ente emradin, Hudaýdan razymy ýa Hudaý Taala'dan nägizen bam diýeni Hazreti Ebu Bekir Siddiq elin ýüzüne tutup ağlady diýe. Men kim bolup duran Hudaý Taala'dan narza bolup razy diýdi diýe musulmanlar. Şo ýagdaýa ýetipdir, kim bilen ýetipdir? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen hem sohbet bolansaň ýetipdir. Şo imana ýetipdir, şo ýedek ýetipdir, şo akida ýetipdir ey musulmanlar. Aramyzda ýa Hadrahun namla gelipdi, bir hekaye ýadyma düşýär, şona aýdyň ey musulmanlar. İnşallah işte sataşyň ýakylykda Peýgamberiň ýanyna barýar. Umrasy da teýýär, indi arazadan berdi, inşallah tarihi de bellidir, özü bilýär. İnşallah Peýgamberiň ýanyna bar gaýçaklardan, gaty özüňizde tanyp duňuz dil dogaly adam. Hadrahun namla bir wagt gurrun berýär. Biziň bir ejemiz wady diýe, ennemiz wady diýe. Hemsaýalar gelerdi diýe, şoň ýanyna onu meni ýamanlaýar, sen ýeňde o şey diýdi, o beýdi, o şey diýdi, o beýdi. Şu zamanda bolsa näme diýilýär? İnki mehbub adam şu habersin, mehbub şu. Arkasyna kakılya, sonra şoňa görä daşyk gitýär. Şonu Hadrahun namla görüň barýar, men ejem pahyr şey derdi diýär. Keçäni galdyrardy diýär. Ha, şeýlemi? Ha, şeýlemi? Keçäni galdyrardy, ha, şeýlemi diýerdi. Gidenden sonra da şey derdi. Onda näme diýär, näşe teleke görüňle keçäň arasyndan gaýsyn diýerdi diýär. Daşyma da ýok, etme de ýok. Netijesi näme? Netijesi özü. Burada men heyran galym ey musulmanlar, gepti diýýän size. Şu mahal Mekke-i Mukarreme gitýän adam Mekkeň edebinden, Medine-i Munawwareň edebinden, Harameyn-i Şerifeýniň edebinden her kim gitse
Ewurlik gelmer niyet bilen gitmeli. Şu taada başarsam galayın. Hudaý Taala şu taada men janymy alsyn dep şu edep bilen gitmek. Şondan soň iziňde galaňda şu men malymdyr falanik berginme falanik nimemme şeýle we eýle we beýle we dip hesap kitabyny wasiýet edip bir emin adamyň ýanyna goýup gitmeli. Täke sen gelmeýäniň bilen sen malyň bilen başarmasa da öz maly bilen sen bergiňi näme hesap kitaby ki dünýede hal bolmaly kıyamata galmaly zady ýerine ýetirer ýalyk. Indi bir geň zady eşdýän şu keçäni galdyrýanyň peýdasy diýjek bolýan. Şumat Selimcan bilen gurrun edýäs. Selim Qari ogly bilen sonra gurrun berýär bize. Başga adam Mekke'ye gidende men algyn bergim dip wasiýet edýär. Adrahunna bilen wasiýeti mal wamy. Nämesi wa? Wasiýet etdi diýe men bir mogada beýle galsam 700 hatym çykandan Hudaý Taalaň öýünde şonu billesin ölsüne bagşla diýdi diýemsin mala. Şu keçäni galdyrýanyň peýdasy şu musulmanlar. Mal ýok. İzinle wasiýet edýän zady diýene musulmanlara peýda. Musulmanlara ýükdäl, musulmanlara borç däl musulmanlar. Pes gaýrat etmeli. Jemben diýsek Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Jenge Bedir'de musulmanlar, muhacirler Mekke'den hicret eden adamların hakkını almadan çıkandan sonra kafirlerin özü birbirine yüreği teleke olansan teleke çekip bir olukon jeng olacak. Jengde de Hudaý Taalaň nusreti ken kerametler, ken gengurunlar bolsa inşallah gelecek onu aýdar. Hudaý Taala sizin dininiz, dünýäňiz, ahiretiniz abad etsin inşallah. Erdeşimiz yoktur, günämiz de kendir. Herkimde öz ýagdaýyny özü bilýändir. Onda da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın şolar sarat köfürden geçsin, ola da gelsin, o hem cenneti açıp bile gireýleýän adamlardan bolmak hemmemize nesip etsin inşallah. Nefere bir elhamdülillah ötelere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.